Paşanyň kitabynyň ilkinji bölümini näli gördüňiz? Haladyňyzmy? Göne ähtde nämeler öwrendiňiz? Äht ilalaşyk ýa-da şertnama manysynda. Hudaý täze ähtiň mukaddes ýazgylaryny bilmezden köp wagt odaly şeýledidi. Meniň täze äht baglaşyk günlerim hökmän geler. Hudaý halky bilen eden ilkinji ähtinde olara öz mukaddesligini we olaryň günäkärligini görkezmek üçin bir näçe kanun berdi. Şol bir pursatda geljek bolan halaskar barda olara köp açyşlar we peýgamberlikler de berdi. Peýgamberler köne ähtde şu bildirşetdiler. Paşa Mesih geljek. Emma täze ähtde şunu okuyar. Paşa Mesih gelendir. Täze ähtde hoş habar bar. Arap dilinde İncil buğuşluk ýa-da hoş habar diýmek. Her iki sözün manysy da hoş habardyr. İncil şu sözler bilen başlanýar. Ibrahim'in ve Davud'un neslinden bolan İsa Mesih'in nesil daratyň ýazgysy ine şeýledir. Ibrahim'dan Ishak, Ishak'tan Yaqub. Mukaddes ýazgylar ýekeme-ýeke her ahdy belläp, Ibrahim'dan İsa çenli bolan nesil şejeresini hiç bir nesil kem bolmazdan ýazga geçirýär. Hudaý Ibrahim neslinden halaskary ýiberip, bütün milletleri ýalkama wadasyny ýerine ýetirjekdi. Täze ähde 4 hoş habar kitaby bar. Näme üçin 4 hoş habar? Näme üçin diňe bir san däl? Hudaý köne ähde Musa şeýledidi. Ol 2 ýa-da 3 şaýadyň güwäsi bilen tasdiklansyn. Hudaý kyssasyny öýtirmek isleýän habaryny tasdiklamak üçin Mesihiň durmuşy barada diňe 2 ýa-da 3 däl, 4 aýry adamyň 4 aýry ýazga geçirmegine karar berdi. Bu adamlaryň atlary Matta, Markus, Luka we Yuhannadyr. Bu ýagdaý edil 4 sany habarçynyň şol bir wakany beýan edenlerinde her biriniň şol bir kyssany 4 aýry garaýyş bilen gurrun bermeklerine meňdeýär. Täze ähde jemi 27 kitap bar. Lukaň ýazan Resullaryň işleri kitaby Mesih wezipetini tamamlanan soňra bolan wakalary gurrun berýär. Hudaý täze ähtiň başga bölümlerini ýazmaklar üçin Paulusa öňkü gorky salýan. Yaqub, Yahuda, İsa'nın öwey doganlary we Petrus, Yuhanna bahalykçylara irham beripdir. Her kitap paça we onuň maksatlary barada onu söýen hemme kişi köprek maglumat bermekdedir. Indi bolsa onuň kyssasynyň dowamyny okalyň. Wagt gelipdi. Müňlerce ýyl dowam eden taýýarlykdan soňra Hudaýyň wada edilen halaskar Paşa Mesihi dünýä iwermegi öwren ýakyndy. Emma bu halaskar Paşa Mesih kim boljakdy? We dünýä nädip geljekdi? Yahudiýa paşat Herodesiň döwründe Hudaý Cebrail periştäni Jeliläniň Nasire şäherine Davudyň neslinden Yusuf adly adamyň adaglysy bolan bir boy gyzyň ýanyna ýiberdi. Ol gyzyň ady Meryemdi. Perişte oňa ýüzlenip, "Gorkma Meryem. Sen Hudaýyň nazarynda merhemet tapdyň. Sen göwreli bolup bir ogul dogurarsyň. Onuň adyny İsa da karsyň. Ol beýik bolar. Oňa beýik Hudaýyň ogly diýler. Rep Hudaý oňa atasy Dawydyň tagtyny berer. Ol Ýakup nesliniň üstünde ebedilik çalyk sürer. Paşalyň soňu bolmaz" diýdi. Meryem perişte, "Bu nähili bolar? Men hini durmuşa çykamok ahira" diýdi. Perişte oňa, "Mukaddes ruh seniň üstünde iner. Beýik Hudaýyň kudraty seniň üstüne kölege salar. Şonuň üçin hem doguljak çaga mukaddes saýlar. Oňa Hudaýyň ogly diýler." Cebrail İsa näme üçin Hudaýyň ogly diýip atlandyrdy? Käbir adamlar bu aňlatmany Hudaýyň bir aýal alyp bir ogly ata bolandygy manysynda pikir edýärler.
Ýöne bu aňlatma beýlemanida däl. Eger siz Afrikada ýaşaýan biri bolsadyňyz, käbir adamlar sizi Afrikanyň ogly diýip atlandyrardylar. Bu aňlatma Afrikanyň öýlenendigi we bir çaga eýe bolandygy manysindami? Ýok, bu siziň Afrikalydygynyň manysinde bolar. Mesih Hudaýdan gelendigi üçin Hudaýyň ogly diýip atlandyrylýar. Mesih adamın günah tarafından bodal maşgalasına geldi. Emma bu maşgaladan çıkmadı. Mesih Hudaýyň sözü, özü we ogludur. Owal başda söz bardy. Söz Hudaý bilendi. Söz Hudaýyň özüdi. Owal başda ol Hudaý bilendi. Tutuş barlyk söz arkaly yaradyldy. Yaradylan zatlaryň hiç biri onsuz yaradylmady. Söz insan bolup aramyzda ýaşady. Ol merhemetden we hakykatdan doludy. Biz onuň şöhratyny, ýagny atadan gelen ýeke täýäň şöhratyny gördük. Adamın qadağan edilen miwan iyen günü Hudaýyň beren wadasy ýadyňyzdamy? Hudaý bir aýalyň nesliniň ilanyň kellesini owratjakdygyny ýylan edipdi. Ine bu wada edilen nesil indi el degmedik bir gyýdyň ýatkysyndady. Indi bolsa onuň ýylanyň kellesini nädip owratjakdygyny göräýmek galýar. Meryem Demirgazyk Palestinanyň Serha şäher bolan Nasirada ýaşaýan Yusuf adyndaky agaç ustasy bilen adaglydy we bakym toý etjekdiler. Meryem hem de Yusuf Yahudi ýalydy we olaryň asly padşah Dawuddan, Ibrahimden gelýärdi. Ýurdy Rim tarapyn dolandyrmaýan bolsady, Yusuf tagt miratçylar boljakdy. Rim eskerleri ýollarda barlyk ýürüşinde gezýärdiler. Yahudiler döwleti haýynyk ederler şüpheti bilen tutsak edýärdiler we haja çüýleýärdiler. Salgyçylar halky taalaýardylar. Durmuş ören kıyındı. Emma Yusuf tolgunýardy. Tiz wagtda Meryem özüni aýal edip aljakdy. Toýdan soňra bile ýaşak ýerlerini taýarlamak üçin ören köp zahmet çekipdi. We soňra bir gün howsala düşüren habar aldy. Meryem göwreldi. Siziň pikiriňizçe Yusuf özüni nähili duýdy? Bu ýagdaýda Meryem oňa ikiligeden ýaly görünýärdi. Yusuf'un ýüregi derbi dağın boldy. Emma ýene de dogry hereket etmek isledi. Şol sebäple Meryem'i hemmäniň öňünde utandyrmak islemän üçin adaglygy bozup ondan ümsümlik bilen aýrylmagyny ýüregine düýpdi. Yusuf bu wagtda oýlanyp ýörkä, Rabbiň bir perişesi onuň düýüşine girip: "Ey Dawud ogly Yusuf, sen Meryem'e ölenmekden gorkma. Sebäbi onuň göwresindäki mukaddes ruh arkalydyr. Ol bir ogul doğurar. Sen onuň adyna İsa dakarsyň. Sebäbi ol öz halkyny günahlardan halas eder" diýdi. Bularyň hemmesi Rabbiň peýgamber arkaly ine bir boýgy göwreli bolup ogul doğurar. Onuň adyna Immanuel dakarlar diýip aýdan sözüniň berjay bolmagy üçin boldy. Bu ad Hudaý biziň bilendir diýen manysyny aňladýar. Yusuf'un gaýgysy şatlyga öwrildi. Bu nähili uly bir syrlyk. Meryem wada edilen Mesihiň enesi boljakdy. We Yusuf çağanyň kanuny atasy boljakdy. Mukaddes Mesihiň insan enesi boljak, emma insan atasy bolmazdy. Ady İsa boljakdy. Bu adyň manysy Reb halaskar ýa-da diňe halaskar. Yusuf ukudan oýunan soň Rabbiň periştesiniň buýrugyny ýerine ýetirdi de Meryem'e öýlendi. Emma Meryem ogluny dogurýança Yusuf oňa ýanaşmady. Yusuf doglan çağanyň adyna İsa dakdy. Hudaýyň eli bütün bolýanlaryň üstündedi. Yedi asryň peýgamber Mika Padşah Mesihiň, Padşah Dawudyň doglan şäheri bolan Beytlehamda dünýäge geljekdigini öňünden bildiripdi. Emma bir mesele bardy. Meryem we Yusuf Demirgazyga 3 gün ýol uzaklykda bolan Nasira şäherinde ýaşaýardylar. Bu barada mukaddes ýazylar nädip ýerine ýetjekdi? Hemme zat Hudaýyň gözegçiligindedi. Meryem'iň dogurma wagty ýakynlaşanda Rim imperatory Caesar Augustus
bütün Rim dünyasynda sanaw edilmek üçin buyruk berdi. Hemme kişi ýazga geçmek üçin öz şäherine gitdi. Şeýlelik bilen Yusuf we dogurmasy ýakynlaşan Meryem de Nasiradan Beytüllahama gittiler. Olar Beytüllahamda kalar, Meryem'in ayı günü doğulup Nobahar oğlunu doğurdu. Meryem onu gün doğa doladı da bir ahırda yatırdı. Sebäbi olar mihmanhanadan yer tapmandylar. Ol yerde ýa-da ýolçylar bilen dol Beytüllahamda tanalmak üçin gelinen şäherde wada edilen aýalyň nesli doguldy. Hoş habarda bu waka ınjyklyk bilen ýadga geçirilipdir. Meryem Nobahar oğlunu doğurdu. Enesi tarapyndan bu bäbek Meryem'in ilkinji doğuran oğludy. Emma ol ata tarapyndan Hudaýyň ebedi oğludy. Hudaýyň ol arkaly dünýäni yaradan sözü. Otlar içindäki şinay dağından gürüldeýän şol bir ses. Indi bir bäbegin naýynjar aglaýşy arkaly eşitip bolýardy. Ol nirede doğuldy? Paşanyň köşkünde däl, hastahanada hem däl, hatta bir mihmanhanada hem däl. Gögüň paşasy täze doğulan bäbek guzularyň doğulýan ýerinde bir ahyrda doğuldy we sallanjak ýerine ahyra ýatyryldy. Bularyň barysy Hudaýyň maksadydy. Çünkü siz Rabbimiz İsa Mesih'in rehim şefaatini bilýäňiz. Ol bay bolsa da sizin hatiraňyz üçin garyp boldy. İsa Mesih muny özüniň garyplygy arkaly sizin bay bolmagyňyz üçin edipdi. Emma Hudaý oğlunyň dünýäge gelişini şöhratlamak üçin haýsy bir gurtluk gurnadymy ka? Ol gurnady. Hudaý Mesih'in dünýäge gelişi bardak habary öňü bilen kime bildirdi? İmperatoramy? Baý we tanymal bolanlaramy? Dini ýol başçylaramy? Ýok. Tolgundurucu ilkinji habar alan kişiler garyp çopanlardy. Bu çopanlar Ýerusalimdäki ibadathananyň gurbanlyk sypatynda gurban ediljek guzular ýetişdirýärdiler. Sol gece Beytüllahamyň golaýynda käbir çopanlar sürülerini goraýardylar. Birdenke olaryň öňünde Rabbiň bir periştesi peýda boldy. We Rabbiň ýalkymyny daş töwre ýagtylypdy. Çopanlar gaty gorkdular. Perişte olara: "Gorkmaň, men size ähli halky begendirjek şahatlykly hoş habary yglan edýärin. Şu gün Dawudyň şäherinde siziň üçin halaskär doguldy. Ol Rabbimiz Mesihdir. Ine bu size alamat bolar. Siz gündoga dolangy, ahyrda ýatan bir çağany taparsyňyz" diýdi. Birdenke perişte bilen bilelikde göğün sağın tacıksız koşunu göründü. Olar Hudaýy öp şöhratlandyrýardylar. Gökler göğünde Hudaýy şöhrat bolsun, Hudaýdan merhemet tapan ýerdäki insanlara parahatlyk bolsun diýerdiler. Perişteler çopanlaryň ýanyndan aýrylyp, göge göterilenlerinde çopanlar bir-birine: "Ýörüň Beytlahama gideliň, Rabbiň bize aýan eden wakasyny göreliň" diýişdiler. Şeýlelikde olar kyssanmaç gidip Meryemi we Ýusufy ahyrda ýatan çağany tapdylar. Olar İsa'ny görenlerinde bu çağakda eşdenlerini olara gurrun berdiler. Çopanlaryň gurrunlaryny eşdenleriň bary hayran kaldy. Çopanlaryň gurrun berjek kıssasy nähil ajaýyp bir kıssady. Halaskär doguldy. Onu gözümüz bilen görüp elimiz bilen elläp gördük. Perişte bize onun Rab Mesih'tini aýtdy. Gök asmany perişler topar doldurdy. Gece gündüzde meňdeýärdi. Mesih gelipdi. Ol bärde
Ol bärde. Käbir adamlar çopanlaryň beren habaryna inandy. Köpüsi bolsa inanmady. İnansaňyz-da, inanmasaňyz-da, doguluşy bilen dünýä taryhyny ikä bölen padşa adamda atnesine goşulypdy. 8-nji gün çağany sünnetlemeli bolanda onuň adyna İsa dakdylar. Bu onuň enesiniň göwresinden galmazdan öň periştäniň oňa beren adydy. İsa'nın ahirdaky dogulşundan soňra Yusuf kicik maşgalasynyň ýaşamak üçin bir ýer taýýarlady. Bir gün käbir joşul münnejimler Ýerusalimä geldiler. Bu adamlar aýratyn bir ýyldız tarapyndan gönükdirilip, ýaňy dogulan padşahy tapmak üçin gündogordan uzakdaky Pars diýaryndan gelipdiler. Bu akyldar kişiler ýekeje soraglary we ýekeje maksatlary bardy. Yahudilaryň padşahy bolup dogulan nirede? Biz onuň doguluş ýyldyzyny gördük we oňa secde etmäge geldik diýdiler. Herodes padşa muny eşitende onuň özi de tutuş Ýerusalim halky da galygopluga düşdi. Ol ähli ýolbaşy ruhanlary, dindarlar ýygnap, olardan Mesihiň nirde dogulmalydygy hakda sorady. Olar şeýle jogap berdiler. Ol Yahudidaky Beytulaham şäherinde dogulmaly. Sebäbi Peýgamber şeýle ýazypdyr. Ondan soň Herodes münejimler gidin çağırıp, olardan ýyldyzyň haçan görnendigi barda jikmejik sorady. Herodes, barıň çağı barda habaryň anygyna ýetiň. Onu tapan badyňda maňa habar beriň. Menen baryp oňa secde etjek diýip, olar Beytulahama ýerdi. Olar padşahy diňläp ýola düşdiler. Ine olaryň gören doguluş ýyldyzy ýene peýda boldy. Bu olaryň öňlerine düşüp, çağanyň dogulan ýeriniň üstüne gelip durdy. Ýyldyzy görenlerinde olaryň saatlyklaryň çägi bolmady. Olar öýe girip çağı bilen ejesi Meryemi gördüler. Soňra diýde çöküp oňa secde etdiler-de hadinalaryny açyp altyn, ladan we mür sowgat berdiler. Herodesiň ýanyna gaýdyp barmadyk hakda düş arkaly duýduş berilen soň, münejimler öz ýurtlaryna başga ýol bilen gaýtdylar. Münejimler gidenden soň, Rabbiň bir periştesi Ýusufyň düýşüne girip, "Tur, çağı bilen ejesini al da Misre gaç. Özüm habar berýänçem şol ýerde gal. Sebäbi Herodes çağany öldürmek üçin onuň gözlerini çykmakçy bolýar" diýdi. Herodes çağany öldürjek boldy. Ýerusalim halky onu hasap etmedi. Emma onu tapmak üçin Kurok çölden geçip gelen münejimler oňa secde etdiler we oňa bir padşa laýyk sowgatlar berdiler. Altyn, ladan we ölülere çalynýan ören gymmatbaha hoşboý isli mür. Näme üçin ölü bedenlere çalynýan hoşboý isli mür? Bu akyldar adamlar İsa'nın ölmek üçin dogulandygyny bilýärdilermi? Periştäniň duýdurşundan soňra Yusuf Meryemi we bäbek İsa'ny alyp Misre gitdi. We zalim paşa Herodesiň ölümine çelli ol ýerde gaçak bolup ýaşadylar. Herodes ölümden soň Rabbiň bir periştesi Misirde Yusufyň düýşüne girip, "Tur, çağı bilen onuň ejesini al da Israila dolan. Sebäbi çağanyň janyny kastyna çykanlar öldü" diýdi. Bu sözleri bilen Rab tarapyndan aýdylan başga bir peýgamberlik ýerine ýetdi. "Oglumy Misirden çağırdım." Şeýlelik bilen Yusuf we Meryem İsa'ny Nasira äkitdiler. İsa ol ýerde öwey erkek we gyz oglary bilen bile ulaldy.
Çağa İsa köp tarapdan beýlek çağlary meňzeýärdi. Ol hem iyi biçdi, uqlady, oynady, sapaklaryny okady we bir kär öwrendi. Emma başga köp tarapdan İsa beýlek çağlardan tapawutlady. Ol hiç kaçan egoist bolmady. Enatasyny hemişe hormat goýdy. Hiç açan yalan aýtmady. Ol hemişe gökdäki atasyny hoşal etdi. Ol mukaddes, ýazyksyz, öpek we günälerden aýrylypdy. İsa tarixdäki ýeke-tek kämil çağıdır. Kämil bolmak, onuň diýdiler hiç wagt yaralynmandy ýa-da ýüzüne dürçek çykmandy manysynda däl. Onuň kämil bir tebigata eýe bolandygy manysynda. Ol mukaddeslik we gowlukda kämildi. Şol bir wagtda güç we akyldarlykda bir kemsizdi. Emma Meryemiň ýatgysyna düşmeden odal adamlaryň arasynda bir adam bolup, ýaşap bilmek üçin özünden belli bir çäklendirmelerin bolmagyny kabul etdi. İsa akyldarlykda boýda ösüp Hudaýyň hem adamlaryň mährini gazanýardy. İsa 12 ýaşyna gelende enatası bilen bile Pesah bayramı diýip bilinýän ýyllyk Qurban bayramı üçin Nasiradan Ýerusalime gitdi. Deň duşlary uly şäher görmäge gitmäni taýlasalar, İsa bayram hepdesini ibadathananyň howlusynda, ol ýerdäki mugallimleriň arasynda oturup, olary diňläp, olara soralar berip geçirdi. İsa'ny diňleýänleriň bary onuň paýgasyna, berýän jogaplaryna haýran galýardylar. Ibadatxana halkyň günäleri üçin bir gurbanlyk sypatynda guzularyň ýakylýan ýerdi. Keçejek İsa din mugallimleriniň düşünmeýänlerine düşündi. Ol iň soňky guzyny hödürlemek üçin gelipdi. İsa'nyň Beytlehamdaky dogulşundan bäri 30 ýyl geçipdi. İmperator Augustus ölüpdi. Rimi onuň öwey ogly imperator Tiberius dolandyrýardy. Herodes Antipa Celilede, Pontius Pilatus Yahudada hökümdardy. We Palestinada täze bir peýgamber wagt edýärdi. Şol günlerde Yahya çümdürji peýda bolup, Yahudiýa çölüne wagt etmäge başlady. Ol, "Toba edin, sebäbi göğüň sağlygy golaýlady" diýärdi. Ine Işaya peýgamberiň ol hakynda çölde gygyrýanyň sesi, "Rebbe ýol taýarlaň, onuň ýoldalaryny dogurlaň" diýär, diýip aýdan şol adamy Yahyadyr. Yahyanyň düýe ýüňünden eşikleri, beýlinde gaýşdan guşagy bardy. Onuň iýmiti çegirtke bilen meýdan balady. Yahyanyň döwründe köp adam iňçe keten eşikler giýýän we iň gowy iýmitler iýän bolsalar, Yahya ören ýöneke ýaşaýardy. Hyzmata çağırılan bir adamdy. Yahya paşanyň ýoluny taýarlaýandy. Yüzlerce ýyl mundan odal Işaya we Malaka atly iki peýgamber Paşa Mesihiň gelişini jar etjek bir peýgamberiň geljekdigini ýazdylar. Ine Yahya şol peýgamberdi. Öňkü peýgamberler şu öňden bildirseler edipdiler. Wada edilen halaskar dogry wagtda dünýäge geljek. Yahya bolsa şeýle wagt etdi. Wagt geldi. Halaskar indi bärde. Merke Yahyanyň öwredişini diňlemek üçin çöle topar gelýärdiler. Halaskary mätäçliklerini kabul eden günäkärler ýerdan derýasynda suw çündürilýärdiler. Bu hereketleri bilen uly günä töleglerini tämin edip arasylajak we olara öz dogrulygyny geýdirjek Mesihe bolan imanlaryny görkezdiler. Yahya günler we hepdeler boýunça halka gökden gelmegi uzun wagtdan bäri garaşylýan halaskar bardy gurrun berdi. Men onuň çağrıklaryny götermäge de münasip däldirin. Ol sizi mukaddes ruha hem de oda çümdürer. Soňra bir gün halaskar geldi. Tepeden düştü. Merkanyň arasyndan geçti we aşagda Yahyanyň çümdürýän ýerine, Yahyanyň ýanyna geldi. Yahya İsa'ny görkezip şeýle diýdi. Ine dünýäni günäden saplayan Hudaýyň gurbanlyk canlysy. Yahya İsa näme üçin Hudaýyň gurbanlyk canlysy diýdi? Eger sebäbini bilýän bolsaňyz, onda paşanyň wezipesini bilýändirsiňiz.
İsa Yahyadan özünün suwa çümdürülmegini isledi. Yahya bu isleğe karşı çıktı. Sebäbi gökten gelen paça Mesihin tövbe etmege gerek däldi. İsa oňa "Goý häzir şeýle bolsun. Sebäbi de Hudaýyň islegini berja etmek ýaraşýandyr" diýip jogap berdi. Sonda Yahya razy boldy we İsa'ny suwa çümdürdi. İsa suwa çümdürilmek bilen halat etmäge gelen adamlar maşgalyna degişligini görkezdi. İsa suwa çümdürilip çykan badyna gökler açyldy. Ol Hudaýyň ruhunyň kepderi görnüşinde öz üstüne inip gelýänini gördi. Sol wagt gökden "Bu meniň söwer oglumdyr. Men ondan köp razydyrin" diýen owaz geldi. Yaradylışyň ilkinji gününde bolşy ýaly Hudaýyň üç birligi ýene-de aýan edildi. Hudaýyň ruhy we Hudaýyň sözi. Dünýäni yaratmak üçin näde bir bolup hereket eden bolsalar, indi dünýäni halat etmek üçin hem bir bolup hereket etjekdiler. Hudaýyň ruhunyň başda suwuň ýüzüne perwaz urýardy. İsa'nın üstüne iýnendigini görýäris. Hudaý oglunyň dünýäni yaradan söz, derýanyň suwundan çykýanyny görýäris. Atanyň gökden geplänini eşdýäris. Geçen 30 ýylyň dowamında İsa gökden uzak, göwneki we tanalman ýaşapdy. Emma gökdäki atasy onuň her bir düşünjesini, sözüni we hereketini gözlegçilik edipdi. Hudaýyň oglunyň durmuşy bilen baglanyşykly karar nämedi? Ondan köp razydyr. Bütün adamzat taryhynda Hudaýyň talap edýän hemme zadyny eden ýekeje kişi diňe İsa'dyr. Hemme zady, hemişe, kämil şekilde. İsa adam atanyň başaryp bilmedik işini başardy. Hudaýyň keşbini serpikdirdi. Emma İsa Hudaýyň keşbini serpikdirmekden has artykmadyny etdi. Ol Hudaýyň keşbidi. Hudaý gadim döwürde ata babalarymyza peýgamberler arkaly köp gezek we dürli ýollar bilen gepledi. Bu ahyrky günlerde bolsa, ol bize öz oglunyň üstü bilen gepledi. Oglu arkaly Hudaý älem jahan yaradyp, onu ähli zadyň mirasy edip belledi. Ogul Hudaýyň şöhratynyň ýalkymydyr. Onuň barlygynyň keşfidir. Ol bütün älem jahany kudratly sözü bilen saklar. İsa'nın soňra aýdan şu sözlerine gen galmaly däl. Men we atam birdiriz. İsa kämil oguldur. Şeytan bu kämil insanyň öz paşalygynda ýaşaýandygyndan şat bolmady. Emma iblisiň bir ýörelgesi bardy. İlkinji adamy günah etmek üçin nädip ýoldan çykaran bolsa, indi hem şonuň ýaly bu adamyň günah etmek üçin dirjaşjakdy. Şeytan adam atan öz täsiratyny alşy ýaly İsa'nın da täsiratyny almak isledi. Eger Hudaý ogluny günah işlemek üçin ýoldan çykaryp bolsa, onda ol halkyny günahdan halas etmäge ýeterlikli bolmazdy. Soňra iblisiň synamak üçin mukaddes ruh İsa'ny çölekdi. İsa 40 gece gündüz agyz beklenden soňra ajykdy. Şol wagt onuň ýanyna iblis gelip, "Eger sen Hudaýyň ogly bolsaň, onda şu taşlary çörege urmegini buýur" diýdi. İsa ajygypdy. Emma iblise boyun bolmady. Ol atasynyň isleriniň daşynda hereket etmezdi. İnsan arzuwlaryny amala aşyrmak üçin çäksiz güýjüni ullanmazdy. İsa iblis bilen töweşmek üçin Musanyň Tewratyndan alnyma aýtdy. İnsan diňe çörek bilen ýaşaman, eýsem Rabbiň agzyndan çykýan her bir söz bilen hem ýaşaýandyr diýip ýazylgydyr. Akmak tekebbirlik içindäki iblis mukaddes bolan ýene ýoldan çykarmana synançdy.
Bu gedek iblis İsa'nın beýik bir dağın çur başyna çykardy. Oňa dünýäniň ähli sağlyklaryny we olaryň şan şöhratyny görkezdi. Eger diýdiňe çöküp maňa secde etseň, olaryň baryny saňa bereýin diýdi. Adam günäden wagty insaniýet dünýä üstünde hüküm sürme ihtiýaryny ýitirdi. Şeytan özüni paça edip dünýäniň hükümdarlygyny ogurlapdy. Indi bolsa şan şöhrat paçasy bu hükümdarlyk iýin almak üçin dünýädedi. Emma onuň kellesine uğratmak üçin gelen kişiniň öňünde egilip aljak däldi. İsa oňa "Ýok bol şeytan, Hudaýyňyz Rebbe secde ediň, diňe oňa gulluk ediň" diýip ýazylandyr diýdi. Şeýdelik bilen şeytan İsa'ny taşlap gitdi. Şeytan onuň ýaly birini hiç açan ýoldan çykarmandy. Onuň günah etmek üçin ne arzuwy bardy, ne de ukyby. İsa Adamdan we onuň neslinden tapawutlydy. İlkinji insan ýeriň topragyndandy. İkinji insan bolsa göklerdendi. Adam ata ilkinji kämil adamdy. İsa ikinji kämil adamdy. Şeytan Adam atany günah etmek üçin ýoldan çykaranda Adam ata yeňildi we şeytan yeňdi. Şeytan İsa'ny günah etmek üçin ýoldan çykarmagy inanşan wagty şeytan yeňildi we İsa yeňdi. İlkinji Adam bizi şeytanyň günah we ölüm paşalygyna alyp gitdi. İkinji Adam bolsa bizi bu paşalykdan çykarmak üçin geldi. Şeytanyň İsa günah etdirmek üçin tinanşan boş can çekişmesinden soňra İsa ulanan we bir agaç ustasy bolup işleýän Nasira şäherine ýerine dolandy. Ol sabat günü adatdaky ýaly sinagoga bardy. Sinagog her şembe günü mukaddes ýazgylaryny okalýan we aýdyn edilýän ibadat öýüdi. Şol aýrytyn şembe gününde İsa'nyň bir duýdurşy bardy. Mukaddes ýazgylardan okumak üçin ýerinden turdy. Oňa Işaýa peýgamberiň kitabyny berdiler. Ol hem kitaby açyp şu sözleriň ýazylan ýerini tapdy. Rebbiň ruhy üstümdedir. Garyplara hoş habar bildirmegim üçin ol meni seçip saýlady. Tutsalara azatlygy, körlere gözün açyljakdygyny ylad etmäge ol meni iýerdi. İsa'nyň mukaddes ýazgylarda okan bölümi Paça Mesih bilen baglanşykly öňkü peýgamberlikdi. Paça Mesih dünýä Hudaýyň nähildigini görkezjek we o günäkärleri şeytan, günä, ölüm we dowdakyň hükümdarlygyndan halas etjekdi. Ondan kitap yapıp onu ýzyna, hyzmatkara berdi de oturdy. Sinagogdaklaryň barynyň gözi oňa dikildi. İsa olara "Siziň eşden bu mukaddes ýazgyňyz şu gün berjaý boldy" diýip gurrunga başlady. İsa'ny dinleýänler onuň peýgamberleriň mukaddes ýazgylarda ýazanlaryny ýerine ýetirmek üçin gökden gelen Mesihden öňe sürmeklerine nähili garşylyk görkezdiler. Bu sözleri eşdenlerinde sinagogdaklaryň bary gahar gadaba mündi. Olar ayağa galyp İsa'ny şäherden kowdular. Nasira şäher depede ýerleşýärdi. Olar onu sol depäniň çür başyna çykaryp aşağı taşlajak boldular. Emma İsa olaryň arasyndan geçip ol ýerden çykyp gaýtdy. İsa hükümdardy. Adamyň günah bulanan we ölüm ýolundaky neslinden tapawutly bolup, Hudaý tarapyndan methedilen Paça Mesih bütünleýin hükümrowanlyga eýedi. Ol ruhsat bermese hiç kim oňa elde girip bilmezdi. Emma ol olara degijekdi. Peýgamberleriň mukaddes ýazgylarynda Mesihe berilen atlardan biri Rebbiň güýjüdür. İsa eden gudratlary bilen Hudaýyň dünýädäki güýjligini görkezdi. Onuň eliniň bir degmesi ýa-da agzyndan çykan bir söz bilen syrqa we öljek bolup ýatan kişiler şol bada sagalýardylar.
Onun yanına bir ulu mahelle geldi. Olaryň arasynda aksaklar, maýyplar, körler, lallar we ýene de bir topar hassalar bardy. Olary getirip İsa'nyň aýagynyň astyna goýdular. Ol hem bulary sagaltdy. Peýgamberleriň sözleri ýerine ýetýärdi. Körler görýär, aksaklar ylgaýar, deri keselleri tämizlenýär, kerler eşitýär, ölüler direlýär, garyplara hoş habar wagt edilýär. İsa'nın tagaldyp bilmeýän hiç bir sırkawçylygy ýokdy. İsa'nın ýanyna deri ketelini ýolgan bir adam geldi. Ol diýine çöküp oňa, "Eger isleseň meni bu ketelden tämizläp bilersiň" diýip ýalvardy. İsa'nın ol adamy ýüregi awady. Ol elini uzatdy da oňa degirip, "Bolýar, tämiz bol" diýdi. Bu adam şol bağda deri ketelinden saplanyp dolu sagaldy. Gün batanda adamlar her türlü ketelleri İsa'nın ýanyna getirdiler. İsa hem olaryň her biriniň üstüne elini goýup şifa berdi. Köpüsünden arwakçynlar, "Sen Hudaýyň oglusyň" diýip gıýgyrşyp çykýardy. Emma İsa olara käýäp gepremeklerine ýol bermeýärdi. Sebäbi olar onuň Mesihdigini bilýärdiler. İsa jynlaryň ol barda şaýatlyk etmeklerini islemedi. Bu erwet periştiler ol göğe we ýere bar bolmaklaryny buýran wagty onuň ygtyýaryna we güýjüne şaýatlyk edipdiler. Onuň özlerini gökden kowan ýatanlarynda gorkularyndan titreşýärdiler. We ol kişi indi dünýäde bir adam bolup ýaşaýardy. Jenaplaryň hökümdarlygy bölek-bölek çöküp barýardy. Şan şöhrat paçasy hökümdarlyklaryny basyp alypdy. İsa'nın baran her yerinde şeytanın gücü petelýärdi. İsa'nın baran her yerinde günahnyň näleti düňderilýärdi. Kudratlar bilen bile İsa çağırış edýärdi. Wagt doldy. Hudaýyň şalygy golaýlady. Toba ediň. Hoş habara ynanyň. İsa öwedi bilen bile siýahat etmekleri we ondan öwrenmekler üçin ýanyna 12 adam saýlady. Şol bir wagtda İsa'ny eýrän köp sanly aýal hem bardy. Olar İsa'ny we şägirdlerini iýmit we pul berip goldaýardylar. Oňa iman edenler üçin İsa'nyň çağırşy taýdady. Meniň ýzyma eýeriň. Emma onuň çağırşynyň şol bir wagtda talaby bardy. Atasyny, enesini menden artyk söýen maňa münasip däldir. Ogluny, gyzyny menden artyk söýen maňa münasip däldir. Onuň şägirdleriniň bir näçesi balykçy bolan üçin İsa günlerini köp bilen Jelile kölüniň kenaryna geçirdi. Olaýdaky we udakdaky adamlar onuň ýanyna geldiler. İsa kölüň ýakasynda halka ýene öwretmäge başlady. Daşyna şeýle uly mähalläniň üýşendigi zerarly köldäki bir gaýyga minip oturdy. Tutuş mähalle bolsa kölüň ýakasynda ury ýerde durdy. İsa şol gün beren taglimaty gutarandan soň şägirdlerine garşy kenary geçeliň diýdi. İsa onsam gaýykdady. Şeýlelik bilen märekany ýerlerine goýup ýola düşdiler. Şol wagt güýçli tupan turup Tolkunlar gaýyga urulyp başlady da gaýyk suwdan dolu ugrady. İsa bolsa gaýygyň ýyk tarapynda bir ýastyga ýaslanyp uklap ýatyrdy. Şägirdler onu oýaryp, "Molim, biz helak bolýar. Bu seniň perwaýynda dälmi?" diýdiler. İsa turup ýele käýedi. Ol köle. Sen bol. Beset, diýdi. Sonda ýel ýatdy. We dolu asudalyk boldy. İsa şägirdlerine, "Näme üçin gorkýarsyňyz? Eýsem henize iman edeňiz ýokmy?" diýdi. Olar gaty gorkuşup bir-birine,
Bu kimke? Onun sözüne hatta yelem, kölem kulak asyar diýişdiler. Bu adam kim? Dawud entek 1000 ýyl öňünden bu soragyň jogabyny beripdi. Serhoş kimin ıranyp enterekledi. Akıl huşlar başyndan uçdy. Olar musakatlarynda Rebbi çağırdy. Ol hem görgülerinden halas eyledi. Ol tupany atydylyga öwürdi. Deňiz tolkunlary hem köşeşdi. Diňe gepläp ýeli we tolkunlary kim köşeşdirip ýatyryp biler? Olary yaradan şol bir sesiň eýesi. Bir gün 4 adam İsa'nın bolyan öýüne ısmas bir adamy üstünde yatan düşegi bilen bile götürüp getirdiler. Bu 4 adam märike sebäpli onun ýanyna ýakynlaşyp bilmendikleri üçin bolyan jaýynyň üçegini söküp ısmady düşegi bilen deşikden aşağı salladylar. İsa olaryň imanyny görüp ısmady: "Oğlum, senin günahların ötüldü" diýdi. İsa bu adamın iň uly mätäçligini ýene ýörep bilmegi däldi, günahlarynyň bağışlanylmagyna mätäçligini bilýärdi. Ol ýerde oturan dindarlaryň käbir içinden: "Bu adam näme üçin beýle gepleýär? Ol Hudaýy dili ýetirýär. Günahlary ýekete Hudaýdan başga kim ötüp biler?" diýip oýlandy. İsa desine olaryň näme pikir edýänini ruhunda syzyp, "Näme üçin göwnüňizde beýle pikirler getirýärsiňiz? Ismada haýsyny aýtmak aňsat? Günahlaryň ötüldü diýmekmi? Ýa-da tur düşeň alda ýöre diýmek? Emma siz insan oglunyň ýer ýüzünde günahlary ötmäge de ygtyýarynyň bardygyny bilip goýuň" diýdi. Onsoň ol ısmada: "Saňa diýärin, tur, düşeňi alda öýüňe gaýt" diýdi. Ol hem ýerinden turdy da destine düşegini alyp hemmeleriň gözüniň alynda çykyp gitdi. Hemmeler hayran galdy. Olar "Biz beýle zady asla görmändik" diýip Hudaýy şöhratlandyrdylar. Dini kanun mugallimleri, dinleri ötekepellikler sebäpli hakykaty görüp bilenokdylar. Kelelerinden şu pikirler geçirýärdiler: "İsa sen Hudaýy dil ýetirýän adam. Hudaýa dil ýetirýärsiň. Sebäbi günahlary bağışlap bilýändiň öňe sürýärsiň. Emma günahlary diňe Hudaýy bağışlap biler. Günahlary diňe Hudaýy bağışlap biljek" diýip pikirlerinde mamladylar. Emma İsa'nın kimdigi barada beren kararlary ýalňyşdy. Siz İsa'ny kim diýip pikir edýärsiňiz? Onun adynyň manysy ýadyňyzdamy? Onun adynyň manysy Reb halas eder. İsa'nın taglimat beren bir piliş şäherinde adamlar İsa'nın kimdigi barada şu karara geldiler: "Muny özümiz eşitdik. Onun dünýäniň çyn halasgärdigini bilýäris." İsa yaradılışın her bölegi üstünde hükümdarlığa eýedi. Emma sonda da daş töwerege aýlanyp, "Maňa secde edin, men Hudaý" diýmedi. Diňe Hudaýyň etip biljek zatlaryny etdi we soňra adamlara öz saýlawlaryny etmäge ruhsat berdi. Häzir okajak iki kıssa görä siziň pikiriňizce İsa kimdir? Mundan biraz soňra İsa Nain diýen şähere gitdi. Şägirdleri bilen uly mähelle hem onuň ýerine düşüp gitdi. İsa şäher derwezesine golaylan wagty
Bir dul aýalyň ýalňyz ogluny jaýlamagy alyp barýan ekenler. Şäherden gelen uly mähelle hem bu aýalyň ýanyndady. Rep bu aýaly görüp oňa ýüregi agady. Ol aýala aglama diýdi. Onsoň İsa barıp tabaty elinde girdi. Onu götürüp barýanlar saklandylar. İsa: "Ey ýaş ýigit, taňa diýärin, tur" diýdi. Sonda merhum turup geplemäge başlady. İsa onu ejesine gaýtaryp berdi. Hemmeler gorku bassy. Olar aramyzda beýik bir peýgamber peýda boldy. Hudaý öz halkyna nazar saldy diýip Hudaýy şöhratlandyrdylar. Başga bir gün İsa Marta we Meryem atly ýat tutjan iki gyý dogany görmäge gitdi. 4 gün öň erkek doganlar Lazar ölüpdi. Marta İsa: "Ya Reb, sen şu yerde bolan bolsadyň, doganym ölmezdi." İsa oňa: "Dirilişem, ýaşaýşam mendirin. Maňa iman eden ölse de ýaşar. Kim maňa iman edip ýaşaýan bolsa, ol asla ölmez. Sen şuňa inanýarsyňmy?" diýdi. Ol İsa: "Hawa Rebim, men senin şu dünýä gelmeli Hudaýyň ogly Mesih diňinden ýaryn" diýdi. İsa madaryň ýanyna bardy. Madar bir gowakdy. Onuň agyna bolsa daş goýupdylar. İsa daşy aýryň diýdi. Merhumun uýasy Marta oňa: "Ya Reb, ola ýen porsandyr. Onu jaýlanymda 4 gün boldy ahyry" diýdi. İsa oňa: "Eger iman etseň Hudaýyň şöhratyny görersiň diýmendimmi?" diýdi. Şeýlelikde daşy aýyrdylar. İsa gaty ses bilen: "Lazar, daşary çyk" diýip gıýgyrdy. Elleri aýaklary kepene dolanan, ýüzi ýaglyk bilen saralan merhum madardan çykdy. İsa olara: "Onuň kepenini aýryň, goý gitsin" diýdi. Reb İsa tarih boýunça diriliş we ýaşaýyş mendirin diýip biljek ýeke täk kişidir. Onun işleri aýdan sözlerin dogurdygyny subut etdi. İsa'nın izinden käte günler boyunca uly märke gidýärdi. Bu märke İsa'nın şähertleri bilen wagt geçirmek üçin giden çola ýerlerde tapýardylar. Bir gedek märke ören ajykdy. Bu waka 5000den gowrak adamyň Jelile kölüniň gündogurundaky bir tepäniň etegine üýşende günortandan soňra bolup geçipdi. Şol wagt İsa şähertlerinden biri bolan Filipusa şu soragy berdi. "Bulara ýer ýaly çöregi nirden tatyn alarys?" diýdi. Ol muny Filipusy synamak üçin sorapdy. Aslynda özüň näme etjegini eýýän bilýärdi. Filipus oňa: "Hadinamyz bolan bolsa hem bularyň her birine bir döwüm çörek bermäge ýetmez" diýdi. Şonda Simon Petrusyň dogan Andreas oňa: "Bu ýerde bir oglanda 5 arpa çörek bilen 2 balyk bar. Emma şeýle uly mähelle bular nämejik bolar" diýdi. İsa halky oturdun diýdi. Halk sol ýerde gök ýaýlada oturdy. Ol ýerde 5000 gowy erkek adam bardy. İsa çörekleri alyp şükür etdi. Soňra olary oturanlara paýlady.
Balıkları hem şeýitdi. Näçe isteseler olara paýlady. Adamlar doýan çağlar idiler. İsa şägirdlerine galan gaçanlar ýynaşdyryň. Hiç zat zaýalanmasyn diýdi. Şeýlelikde şägirdler iýlen 5 arpa çörükden artan bölükleri ýygnap, 12 sebedi doldurdular. Ertesi gün märkeden käbir kişiler İsa'ny gözläp geldiler. Onu özlerini paşa etmek istediler. Emma olaryň niýetleri İsa'nyň özlerini Rimlileriň sisteminden halas etmegi, özlerine has köp ümit bermegidi. İsa olara şeýle diýdi: "Daýlanýan ümit üçin däl-de, ebedi ýaşaýyş berýän ümit üçin ihlas edin. Onu size insan ogly berer. Çünkü Atamyz Hudaýyň özü bu işi oňa tapşyrandyr." Ýaşaýyş çöregi mendirin. Maňa gelen asla açykmaz, maňa iman eden asla susamaz. Ümit bedenimize wagtlaýan güýç berip biler. Emma size şu wagt we ebedilik üçin hakyky ýaşaýyş diňe Reb İsa berip biler. Diňe İsa ýaşaýyş çöregi mendirin diýip biler. İsa muny et, şunu etme. Bu kadan yerine etir. Doğru yol budur diýip gepleýän din mogulmaryna meňzemeýärdi. Diňe İsa yol, hakykat we ýaşaýyş mendirin diýip bilerdi. İsa şol bir wagtda günahlar üçin Qur'anlyklar hödür edýän we geljek bolan Mesih hakynda ýazan peýgamberlerden hem tapawutlydy. İsa şeýle diýdi: "Maňa Tewrat bilen peýgamberleriň ýazgyklaryny bolmagy gelendir öýtmäň. Men bozmaga däl-de olary amala aşyrmaga geldim." İsa şägirdlerine ýygy-ýygydan göğüň şalygynyň raýatlarynyň, paşalaryň häsiýetini we şöhratyny serpikdirmek üçin näle ýaşamalydyny öwretdi. Yakynyňy töý, düşmanyňy ýigren diýeni hem eşdensiňiz. Emma men size diýärin: düşmanlaryňyzy söýüň, özüňizi ýydarlaýanlar üçin doga dilek edin. Doga dilek edeňizde ikizler ýaly bolmaň. Olar adamlara görünmek üçin dilek edýärler. Emma siz doga dilek edeňizde otoňyza girip, gapyny ýapyň-da, görünmeýän ataňyza gizlilikde edin. Şonuň üçin şeýle doga dilek edin: Ey gökdäki atamyz, adyň mukaddes bolsun. Paçalygyň gelsin. Gökde bolşy ýaly, ýerde de seniň islegiň amala aşsyn. Gündelik çöregimizi bize şu gün ber. Şonuň üçin näme iýip içeriz, näme geýertip gaýgy etmäň. Bu zatlaryň baryny butparadlara agtarýarlar. Ýöne gökdäki ataňyz bularyň ählisiniň size gerekdigini bilýär. Siz bolsa öňürti Hudaýyň şalygyny we onuň dogrulygyny agtaryň. Şonda bu zatlar hem size onuň üstüne goşulyp berler. Kalp peýgamberlerden ägä bolun. Olar siziň ýanyňyza goýun dersine giyirip gelerler. Emma özleri bolyn ýyrtyjy möjekdirler. Şonuň üçin hem sözlerimi eşitip olar berja eden her bir adam öýüni gaýanyň üstüne kurýan akylly adama meňdeýär. Ýagyş ýagyp, tiller geldi. Ýeller öwsüp, ol öýe urdy. Emma öý ýykylmady. Sebäbi ol gaýanyň üstüne gurulypdy. Meniň bu sözlerimi eşitip olar berja etmedik her bir kişi öýüni çägäniň üstüne guran akmak adam ýalydyr. Ýagyş ýagyp, tiller geldi. Ýeller öwsüp, ol öýe urdy. Öý ýykylyp bütünleýin wesweýran boldy. Şu wagtaçen hiç kim gökden gelen mugallim ýaly geplemedi.
Yahudilaryň mogalimlary we ruhanlary İsa'ny dinleýän märekan görenlerine saat bolmadylar. Adamlaryň İsa'ny däl-de özlerini dinlemeklerini isleýärdiler. Bir gün baş ruhanlar ibadetkana garawullaryny İsa'ny tutmak üçin iýerdiler. Emma garawullar İsa'ny tutup bilmediler. Garawullar iýlerine dolananlarynda baş ruhanlar bilen fariseýler näme üçin onu getirmediňi diýip soradylar. Ibadetkana garawullary hiç kim hiç wagt bu adam gepleşýär geplemändi diýip jogap berdiler. Hatda peýgamberler İsa'y al geplemändiler. Peýgamberler garaňky dünýäde titren ışık taçýan şemlere meňzeýärdi. Emma Mesih adalat güneşidi. Gün doğandan sonra şemler kime gerek? İsa şeýle diýdi. Dünýäniň nury mendirin. Meniň ýzyma eýeren garaňkyda gezmez. Onda ýaşaýyş nury bolar. İsa başta ýagtylyk bolsun diýen sözdür. Ol beden we ruh taýdan ýagtylyň esasy göz başydyr. Mesihiň wezipesini ýerine ýetirjek wagt ýakynlaşanda Petrus, Ýakup we Ýuhanna atly şägirdlerini ýanyna alyp beýik bir daga çykdy. Sol ýerde olaryň gözleriniň alnynda onuň görnüşi ütkedi. Onuň ýüzi gün kimin parlady. Libasy ışık kimin appak boldy. Birdenke olara Musa bilen Ilyas göründi. Olar İsa bilen gepleşip durdular. Parlak bir bulut olaryň üstüne örtdi. Bulutdan bir ses gelip, "Bu meniň sewer oglumdyr. Men ondan gaty razydyryň. Oňa kulak asyň" diýdi. Şägirdler muny estenlerinde gaty gorkup ýüzüni ýykyldylar. Emma İsa gelip olary elinde girip, "Turun, korkmaň" diýdi. Olar başyny galdyryp seredenlerinde İsa'dan başga hiç kim görmediler. Şägirdler şol gün görenlerini hiç bir wagt unutmadylar. Petrus soňra şu sözleri ýazjakdy. "Biz onuň şan şöhratyny öz gözümiz bilen gördük." We Ýuhanna şeýle diýjekdi. "Ol merhemetden we hakykatdan dogulady. Biz onuň şöhratyny, ýagny atadan gelen ýeke täň şöhratyny gördük." Emma wagtlaryň oğluň şöhraty onuň et we gandan bolan bedeni içine gizliň galjakdy. Paçanyň wezipesini ýerine ýetirme wagty geldi. Rebbi İsa 3 ýylyň dowamında Piliş töreklerinde gezdi. O çar tarafa aýlanyp köp ýagşy işler etdi. İblisiň hökümranlygyndan ejer çekýänleriň baryna şifa berdi. Ýöneköy halk onu söýýärdi. Emma Ýerusalimdäki din ýolbaşçylary onu öldürmek üçin düzek gurýardylar we İsa muny bilýärdi. Göge almaly wagty golaýlanda İsa Ýerusalime gitmäge ýüregine düwüp ymykly ýola düşdi. Eger bir topar eret adam uzak bir şäherde sizi ýetir alyp, gynap öldürmän niýetlendiklerini bilýän bolsaňyz, şol şähere gidermidiňiz? İsa şol şähere, Ýerusalime gitdi. Sondan soň İsa şägirdlerine özüniň Ýerusalime gitmelidigi, ýaşullaryň, ýolbaşy ruhanlaryň, dindarlaryň elinden köp görgüler görmelidigi, öldürilmelidigi we üçlenji gün dirilmelidigi hakynda düşündirmäge başlady. Şägirdlerin gözleýän paçasy beýle bir paça däldi. Haça çüýlenjek bolan bir mesihmi? Elbetde Hudaý taýlananyň beýle görgü we utanç bilen ejir çekmegine ruhsat bermezdi. Şol sebäp bilen Petrus İsa şeýle diýdi. "Hudaý saklasyn Rebbim, seniň başyňa asla beýle iş düşmez." Emma İsa Petrusa tarap öwrülip, "Çekil öňümden şeytan. Sen maňa böwet bolýarsyň. Sebäbi sen Hudaýyň işlerini däl-de insan işleri hakda oýlanýarsyň." Şägirdler Rimli basbalçylar ýok etjek. Ýerusalimde täze bir hökümdarlyk gurjak paça Mesih isleýärdiler. Hatta ýolda gelýärkäler Hudaýyň hökümdarlygynda iň ýokary orunlara kimleriň eýe boljagy barada öz arlaryny çekeleşýärdiler. Şol sebäpli İsa olara şeýle diýdi: "Araňyzda kim üstün bolmak islese,
beýleklerin hyzmatgäri bolsun. Eýsem insan oğul hem başgalara hyzmat etmek üçin, köpleriň uğruna janyny pida edip, olary azat etmek üçin geldi. Mesih dünýä ilkinji gelişinde siyasi şalyklary ýeňmäge we dünýä tagtyryna oturup hökümdar sürmäge gelmedi. Ol şeytany ýeňmäge we adamyň ýüreginde hökümdarlyk sürmäge geldi. İsa bu sebäp bilen Hudaýyň şalygy siziň araňyzdadyr diýip taglymat berdi. Emma gökden gelen paçanyň ýüreklerde hökümdarlyk sürmeginden öň we soňra bütün dünýä üstünde dünýäniň günah tölegini tölemegi we ölümiň ýeňilmegi gereklidi. Bu onuň wezifesidir. Hemme zat maktada laýyk dowam edýärdi. Rep Ýerusalim ýakynlaşanda iki şagirdine tapşyryk berdi. We bu tapşyryk ýerine ýetirmekler üçin olary öňden iýerdi. Öňüňizdäki owa baryň, ol ýerde bir taýhar taparsyňyz. Onuň üstüne şu wagta çen hiç kim bilen däldir. Onu çödüňde bäri alyp geliň. Eger bir sizden näme üçin onu çödýärsiňiz diýip sorasa oňa, bu taýhar Rebbe gerek diýin. Ýollananlar gidip baryny onuň aýdyşy alyp tapdylar. Taýhary çödüp dur galar onuň eýleri. Taýhary näme üçin çödýärsiňiz diýip sorady. Olar hem bu taýhary Rebbe gerek diýdiler. Taýhary Isanyň ýanyna getirip üstüne doganlaryny atdylar da İsa'ny oňa mündirdiler. Ol gidip barýarka adamlar doganlaryň ýola düşýärdiler. İsa Zeytun dagynyň eňidine golaýlanda şähertleriň hemmesi gören ähli gudratlaryna şatlanyp, batly sesler bilen Hudaýy şöhratlandyrma başladylar. Rebbiň adyndan gelýäne alkyş bolsun, göklerde parahatlyk, iň belentlikde şan şöhrat bolsun diýerdiler. Mahalläniň arasyndan käbir fariseýler İsa, "Muallim, şähertleriň agdyny ýumdur" diýdiler. Emma ol, size aýdýaryn, olar dymsa daşlar gıýgyrşar diýdi. Öňden bäri görülip gelýän paşalarda näil tapawutly bir paşa. Paşa Mesih paýtagta surnaý sesleri we güýçli goşun bilen hüjüm etmedi. Haýwatly söwüş atynyň üstüne minmedi. Ýöne keýje taýhara, eşegiň taýharyna, eldeki edilmedik taýhar, adaty ýagdaýda depýän we üstüne minen agdarýan. Üstüne we gelişindäki atanyk bilen saýgyrlayan bir haýwana mindi. Iň wajibi bu haýwanyň Peýgamber Zekariýanyň 500 ýylyň ýazyp öňünden berin bildirişini ýerine ýetirip biljek ýekide haýwan bolmagydy. Şatlan ey Sion gyzy, şatlan ey Ýerusalim gyzy, belent owaz bilen gyýgyr. Ine paçaň taňa tarap gelýär. Adyl hem ýeňijidir ol. Ol bir eşege, eşegiň de taýharyna minip, pet göwnlük bilen saňa gelýär. Paşa Mesih Ýerusalime näme üçin gujurly bir söwüş atynyň üstüne minip girmedi? Sebäbi ol halkyny Rimli zalim ýolbaşlaryň elinden halat etmäge gelmändi. Ol halkyny günählerinden halat etmek üçin gelipdi. Soňraky bir näçe gün boýunça İsa kiçi çağa sorançyň soraglary we beren paýhasly jogaplary bilen dindarlary haýran galdyran şol ibadathanda halka taglimat berdi. Ibadathanadaky ýolbaşçylaryň boluşlary indi öňküden tapawutlydy. Bu adamyň biziň üstümizde şalyk sürmegini islemeýäris. Şol sebäpden halkyň İsa garşy gelmegini umyd edip, oňa halky gyzyşdyryp, joşdurjak soralar sorap hüjüm etdiler. İsa'ny göz astyna alyp, onu aňtamak üçin bir näçe dogruçul somagy onuň ýerine saldylar. Olaryň İsa'ny gepde tutup, onuň häkim hökmüni we ygtiýaryny tapşyrmak maksatlary bardy. Şeýlelikde içalar oňa, "Mugallim, biz seniň dogry zady öwredýändiňi, adamlaryň derejesine bakman, Hudaýyň ýoluny hakykat bilen öwredýäniňi bilýäris. Hana aýt,
"Bizim imperatora salgyt tölemegimiz dogrymy ýa-da dogry däl?" diýip soradylar. İsa olara näme jogap berjekdi? Egerde howa imperatora salgyt töländiyse, Yahudi halky onu problemalaryny wopasızlyk bilen günäkärlejekdi. Beýlik tarapdan eger İsa "Ýok, salgyt tölemäň" diýip jogap berse, Rim häkimi bu sözleri eşitip onu dönüklük bilen günäkärlejekdi. İsa olaryň hilesine düşünüp, "Maňa salgyt puluny görkezdiň. Bu teňedäki şekil bilen ýazgy kiminki?" diýdi. Olar "Imperatorunky" diýip jogap berdiler. Onda imperatorunkyny imperatora, Hudaýynkyny Hudaýa beriň diýdi. Olar halkyň ýanynda onu sözüne tutup bilmän, beren jogabyna haýran galyp seslerini çykarmadylar. Din mogalimlerinden ibaret başga toporlar İsa'ny bir näçe gezek dodaga düşürmäne jan çekdiler. Emma İsa her safar olar ajaýyp paýhas bilen jogaplady. Şol günden başlap oňa mundan artyk sora bermäge hiç kim milt etmedi. Maskara bolan adamlar İsa'ny tutsak etmek, öldürmek üçin baş ruhanlar bilen dil döwüşip, söz okurmak üçin bildirmän çykyp gitdiler. Nähili uly körlük. Ibadethananyň gurbanlyk sypatynda gurban hödür etmek wezipesinde bolan bu ruhanlar öldürmek isleýän bu kişiniň hödür etýän gurbanlarynda suratlandyrylan adamdygy barada hiç bir pikirleri ýokdy. Hudaýyň gizil maksadynyň ýerine ýetirilmegi ýakyndy. Pesah bayramy diýip atlandyrylan ýyllyk Gurban bayramynyň akşamydy. Ertesi gün müňlerçe gozy gurban ediljekdi. İsa da ertesi gün öldüriljegini bilýärdi. Emma şonda da şol akşamy şähertleri bilen soňky akşam nahar ýyp geçirdi. Nahar wagty İsa çörek aldy. Onu ýalkady. Böldü we iýmekler üçin şähertlerine berdi. İsa şol bir wagtda içmekler üçin olara bir käse hem berdi. Olara bölünen çöregiň onuň bedenini we gyzyl üzüm suwunyň günäleriniň bağışlanmak üçin dökülen we täze ähdi başladan onuň ganydygyny ýatlatjakdygyny aýtdy. Giýjäň ýarty bolanda şähertlerini alyp Getsemani diýilen baga gitdi. Ol ýerde özüne garaşan elkençlikleri bilip atasyna dilek etdi. Soňra din ýolbaşçylary ýaragly adamlardan ibaret bir märeke bilen Getsemani bagyna bardylar. İsa olara şeýle diýdi: "Näme üçin bir gozalançynyň garşysyna çykýan ýaly meni tutmak üçin kılıçly hem taýakly gelipsiňiz? Her gün ibadethanada oturup sapak öwredenimde meni tutmandyňyz. Ýöne bularyň ählisi peýgamberleriň ýazgyklarynyň berjaý bolmagy üçin boldy" diýdi. Şonda şähertleriň hemmesi İsa'ny taşlap gaçyp gitdiler. İsa adamlaryň onuň ellerini daňmaklaryna we Ýahudi ýolbaşçylaryň üçin baş ruhanyň öýüne alyp gitmeklerine ruhsat berdi. Ol ýerde köpler İsa garşy ýalan şahyatlyklary berdi. Soňra baş ruhany mejlisiň ortasynda ýerinden turup İsa'dan: "Sende hiç ýyl jogap ýokmy? Bu adamlaryň saňa garşy beren şahyatlygyna näme diýersiň?" diýip sorady. İsa dymdy we hiç jogap bermedi. Baş ruhany ýene ondan: "Beýik Hudaýyň ogly Mesih senmi?" diýip sorady. İsa: "Mendirin. Siz insan oglunyň gudraty güýçlüň sagynda oturanyny we göýüň burtlarynda gelýänini görersiňiz" diýdi. Baş ruhany şonda ýakasyny ýyrtyp: "Bize mundan başga näme şahyatlyk gerek? Onuň Hudaýa dil ýetirenini özüňiz eşitdiňiz ahyryn. Näme karar gelýärsiňiz?" diýip sorady. Olaryň bary İsa'ny ölüm jezasyna laýyk diýip höküm çykardylar. Käbirler onuň üstüne tüýgürip başladylar. Gözlerini daňyp onu yumruklap, welilik etdiýärdiler. Takçylar da onu arlaryna alyp urdular. Yahudi hadeti ölüm kararı beripdi. Emma bu höküm berja etjek dolu ıhtiyarlyga eýe däldi.
Bu hökümi diňe Rim kadeti berja etip bilerdi. Din yol başçylary we gitdigiçe köpelen märeke İsa'ny baş ruhanyň öýünden alyp, Ýerusalim köçelerinden geçirip Rim häkimi Pontius Pilatusyň köşküne getirenlerinde ýangy daň atypdy. Din yol başçylary Pilatusdan İsa'ny öldürmegini istediler. Olar İsa'ny ýadyrmaga başladylar. Biz bu adamyň milletimizi adyrýandygyny gördük. Ol imperatora taral tölemäge garşy çykýar we özüni Mesih hem paça diýip adlandyrýar. Pilatus İsa'ny soru edenden soňra ýolbaşçy ruhanlar bilen halka "Men bu adamda hiç hil etmiş görmedim" diýdi. "Bu adam jenaýatçy bolmadyk bolsa onu tutup seniň ýanyna getirmezdik" diýip jogap berdiler. Ondan Pilatus ýene öz jaýyna girdi de İsa'ny çagyryp ondan "Sen Yahudilaryň paşasymy?" diýip sorady. "Sen näme iş etdiň?" İsa oňa "Meniň paşalygym bu dünýäden däl. Eger meniň paşalygym bu dünýäden bolsady, onda hyzmatgarlar men Yahudilaryň eline berdirmejek bolup göreşerdiler. Emma meniň paşalygym başga ýerdendir" diýdi. Pilatus oňa "Diýmek sen paşa da" diýdi. İsa oňa "Paşadygymy özüň aýdyp dursyň. Men hakykata şaýatlyk etmek üçin doguldum. Sonuň üçin hem dünýäge geldim. Hakikatyň tarapdary bolan her bir adam maňa kulak asar" diýip jogap berdi. Pilatus ondan "Hakykat näme?" diýip sorady. Muny diýenden soň ol ýene Yahudilaryň ýanyna çykyp olara "Men onda hiç bir ýadyk tapmadym." Emma märke gaty ses bilen gyýyrmaga dowam etdi. "Onu haça çüýle, haça çüýle." Pilatus üçüncü gedek olara "Näme üçin? Bu adam näme jenaýaty iş etdi? Men onda ölüm jezasyna laýyk hiç bir zat tapmadym. Sonuň üçin hem onu jezalandyryp boşatjak" diýdi. Emma olar seslerini has gataldyp hüjjetlik bilen onu haça çüýlenmegini talap etdiler we olaryň sesi üstün çykdy. Pilatus İsa'nyň günäsizdigini bilýärdi. Emma din ýolbaşçylaryndan we märkeden gorkan üçin İsa'ny ölüme höküm etdi. Pilatus İsa'ny Rim kanunundaky iň agyr jeza höküm etdi. Ören wagty we zalymlyk bilen ýenjilenden soňra haça çüýlenme jezasy. Höküm edilen gurbanlar ucuna ýeti demir bölekler daňylan gamçylar bilen gamçylanýardylar. 7 asr öňçe Rep peýgamber Işaya şu sözleri ýazmany aýdypdy. "Özümi urýanlara arkamy, sakkalymy ütýänlere ýanyňagym tutdum. Maskaralanmakdan, tüýkürmeden ýüzümi gizlemedim." İncil Rep gamçylanandan soňra nämeler bolandygyny bize gurrun berýär. Soňra häkimiň eskerleri İsa'ny hökümet saraýyna eltip, tutuş goşun toparlaryny onuň daşyna üýşürdiler. Egin eşigini çykaryp, egline gyzyl dogan giydirdiler. Tikenden täç örüp başyna giydirdiler de sağ eline taýak tutturdular. Öňünde diýde çöküp "Ýaşasyn Yahudilaryň paçasy" diýip onu maskaraladylar. Onuň üstüne tüýkürdiler, taýaklap başyna urdular. Eskerler İsa'nyň başyna zor bilen giydirilən dikenli täjiň manisinden habarsyzdylar. Dikenler adamyň günäsi sebäpli dünýä gelen näletin bir bölegi. Mukaddes şan şöhrat paçasy biziň ýerimize geçip günäniň länetini öz üstüne almak üçin gelipdi. Onuň maskaralarynyň soň doğany eginden çykardylar da öz egin eşigini giydirip haça çüýlenmäge alyp gitdiler. Şol bir wagtda höküm edilen iki garakçyny da İsa bilen alyp gitdiler. Her haýsy ölüm hökmüniň berja edilen ýere çenli çüýlenjek haçlaryny göterip äkitmäni mejbur edildiler. Ýowuz mähelle ýoluň ýartyna gelende Rimli eskerler İsa'nyň haçyny onuň ýerine götermek üçin demirgazyk Afrikaly bir adam mejburladylar. Soňra mähelle Ýerusalimiň adam dol ýollaryndan geçip şäher galasynyň daşyna tarap ýoluny dowam etdi. We Golgota diýip atlandyran bir depä çykdy.
Golgota Moria dağının demirgalyk tarapynda 1900 ýyl öň Peýgamber İbrahim'iň şu sözleri aýdan yerindedi. Ýakma gurbanlyk janlysy bilen Hudaýyň özü üçin eder. Uzynyň ölme wagty gelipdi. Haça çüýlenmek şol wagtlar döwlet tarapyndan amala aşyrylýan iň elhens jeda usulydy. Üýçli azap berýän agra, hemmäniň öňünde duýuljak bir utanjak goşmaça Rim eskerleri gurbanlaryň ellerini, aýaklaryny bir haça ýa-da agagy çüýlenmezden öň olaryň egin islerini çykaryp şu ýalaňaç goýardylar. Olar kelle çanyk diýen ýere gelen soň İsa'ny ýanky jinaýatçylar bilen haça çüýlediler. Olaryň biri onuň sağ tarapynda, beýlekisi çep tarapyndady. İsa: "Atam, olary bagyşla, sebäbi olar näme edýänlerini bileni oklar" diýdi. Eskerler biýje atyşyp onuň eşiklerini paýlaşýardylar. Halk oňa seredip durdy. Ýolbaşçylar hem onuň üstünden gülüp, "Ol özgeleri halat etdi. Eger ol Hudaýyň seçip saýlany bolsa, goýyndy özüni hem halat etsin-de" diýişýärdiler. Eger İsa özüni halat eden bolsa, onda bizi halat etip bilmezdi. Märike Rabbiň Peýgamber Dawuda aýdan sözüniň ýerine ýetýändigini farkynda hem däldi. "Itler meniň daşymy aldy, betkärler topary meni gurşady, el aýaklarymy parran deşdiler. Ähli sünklerimi sana aýmaly, olar maňa seredip tomoşa edýärler. Özara paýlaşýar geyimlerimi, egin başym üçin biýje atýarlar. Meni görýänleriň bary üstümden gülýär, başlaryny ýaýkaýar hem ýaňsylaýar. Goý ol onu halat eylesin, onu azat etsin, çünkü Reb ondan köp razy." Hudaýyň halat ediş maksady jikmejik ýerine ýetip durdy. İbrahim'iň ýakma gurbanlyk janlysy bilen Hudaýyň özü üçin eder. We Reb üçin etjek diýen şol bir dagda Hudaý öz guzusy, ýagny İsa bilen üçin edipdi. İbrahim'iň höküm edilen oglunyň ýerine günäh muzynyň tölenmegi üçin gurbanlyk sypatyndaky oğlanlaryň üstüne ýatyrylan günäsiz goçuň nädip gurban edilendigi ýadyňda düşýärmi? Indi Hudaýyň günäsiz ogly adamyň höküm edilen nesliniň muzyny tölemek üçin tagta bir gaçyň üstünde gurban edilýärdi. Hudaý İbrahim'iň ogluny aýapdy, emma öz ogluny aýaman, ony hemmämiz üçin gurban etdi. Hudaý dünýäni juda söýendigi sebäpli özüniň ýeke-täk ogluny berdi. Ol muny ogluny iman edenleriň hiç bir hilak bolman, ebedi ýaşaýşa gowuşmak üçin etdi. Ata-babalaryňyza miras alan bu puş durmuşuňyzdan altyn kümüş ýalyp pany zatlar arkaly halat bolmandyňyzy bilýänsiňiz. Tersine, Hudaýyň şiketsiz hem tegmilsiz gurbanlyk janlysy bolan Mesihiň gymmatly gany arkaly halat edilensiňiz. Hudaýyň size beren gadyr gymmaty ine şeýle uludur. Reb İsa Hudaýyň halat ediş maksadyny ýerine ýetirmek üçin günäniň sebäp bolýan utanjy duýdy. Ol biziň näletimizi öz üstüne aldy. Bize berilmeli jezany ol çekdi. Adam atanyň Hudaýyň kanuny bozan güni Hudaý Mesihiň bir gün ýylanyň kellesini owratjakdygyny bildirdi. Hudaý şeytana şeýle diýipdi: "Ol seniň kelläňi owradar. Sen bolsa onuň dawandan çakarsyň." Şeytanyň halaskäriň dawandan çakjakdygy barada bu öňkü we sirli peýgamberlik Hudaýyň gozusynyň haçda biziň ýazyklarymyz üçin ýaralanda duýjak utanjy we çekçek ajy hasraty öňünden bildirýärdi. İsa'ny haja çüýlen kişileriň Hudaýyň bu gizli maksatyndan habarlary ýokdy. Bu danalyga dünýä ygtyarlaryň hiç biri düşünmedi. Çünkü düşünen bolsady şöhratly Rebbi haja çüýlemezdiler.
Helakçilik ýolundan baryan adamlar üçin haç bardak habar akmaklykdyr. Emma biz, ýagny gutuluş ýoluna baryanlar üçin bu habar Hudaýyň gudratydyr. İsa'nın haçy iki günäkär garakçynyň arasyna goýulypdy. Çüýlenen jinayetçiläriň biri oňa ýaňsyrap: "Sen Mesih dälmi näme? Onda özüňi de bizi de halas et-de" diýdi. İkinji jinayetçi bolsa muny aýdanyň käýäp: "Sen Hudaýdan gorkunokmy? Sen hem onuň bilen bir jezany çekýärsiň. Biz öz etmişimize laýyk adalatly jeza aldyk." Emma bu adam hiç erwetlik etmedi ahire diýdi. Onsoň ol: "İsa, çalyňa baran çagyň meni ýatlagyn" diýdi. İsa hem oňa: "Saňa dogrusyny aýdýaryn. Sen şu gün meniň bilen bile jennetde bolarsyň" diýdi. İlkinji geplen günäkär diňe beden hatyratyndan halas bolmak isledi. Özüň ýerine öljek bir halaskara mätäçligini pikir etmedi. İkinji günäkär de İsa dili ýetiripdi. Emma ölüm bilen gapma garşy gelende ýüregi özgördi we Rabbim ony şeýtanyň şalygyndan halas etmegini isledi. Eger paça kabul etse, Hudaýyň şalygynyň bir raýaty bolmak isledi. İsa'nın ona bu hakda beren jogabynda hiç bir şüphe ýokdy. Sen şu gün meniň bilen bile jennetde bolarsyň. Şol akşam iki günäkär hem öldü. Biri dogdaha, beýlekisi bolsa jennete gitdi. Bu tapawutlygyň sebäbi näme? Biri halaskar paça ynam etmändi. Beýlekisi bolsa ynam edipdi. Günortan mahaly İsa 3 sagatdan bäri haja çüýlenýärdi. Gök asmany gara bulutlar gaplaýar. Gündüz giýje ýaly bolýar. Homoşa edýänleri gorky basýar we dargaýarlar. Depe gorky berýän ümsümlik aralaşýar. Üç sagatdan sonra İsa gaty ses bilen gyýgyrýar: "Hudaýym, Hudaýym, näme üçin meni terk etdiň?" Haç gurbanlyk sypatynda Hudaýyň ebedi ogly Hudaýdan aýra düşmegiň elkençligini duýdy. Garankylyň hökümdary bolan bu wagtlarda Hudaý adamlaryň gözlerinden gizlilikde bütün günahlarymyzy aldy we olary mukaddes oglunyň üstüne goýdy. İsa günah üçin hödürlenen soňky gurban boldy. Dünýäniň geçmişdäki, bugünkü we geljekdäki günahlaryň bary İsa'nyň üstüne ýüklendi. Hudaý gözlerini İsa'dan uzaklaşdyrmaga mejbur boldy. Sebäbi onuň pisliği görerden päkdir gözleri. Taňrynyň günah garşy bolan gazaby uzun 3 sagatyň dowamında özüniň ýakma gurbanlygy üstüne döküldi. Hudaýyň gussy gurbanlyk sypatyny gurban edilen gudy ýaly gök we ýer arasynda, Hudaý we adam arasynda haçda asylgy galdy. Biz ebedi dowdakda azap görmäýli diýip, çäksiz bolan biziň şu wagtky dowdakymyzda döz geldi. Sonra bu ýerine ýetirildi. İsa günäkärleriň laýyk bolan jezalaryny özüne alandygyny we köne ahdyň peýgamberliklerini ýerine ýetirendigini bilip şeýlediydi. Hemmeti berjaý boldy. Sonra başyny egip can berdi. Şol wagt ibadathananyň tutusy ýokardan aşaglygyna ýyrtylyp iki bölündi. Yer titrep, daşlar ýaryldy. Asyrlar boyu guzular gurban edilip, ibadathananyň sypatyny ýakylypdy. İsa ölende Hudaý her ýyl günäni örtmek üçin ganyň tepilýän aýratyn otog ýapýan tutuýuny ýyrtyp açdy. Hudaý tutuýuny ýyrtanda şolary yglan edýärdi.
Hemmesi berjay boldy. Günämizi bütünleýin tölendi. Meniň gudym dünýäni günäsi üçin öz mukaddes ganyny dökendir. Indi mundan beýle günäler üçin haýwan ganyny kabul etmerin. Meniň söýgüli oglum iň soňky gurbandyr. Oňa iman eden her kim üçin jennetiň gapysy soňuna çelin açykdyr. Peygamber İsa'ya 7 asır ozal şulary ýazdy. Emma ol biziň ýazyklarymyz üçin yaralandy. Biziň etmişlerimiz üçin eziýet çekdi. Rahatlygymyz üçin jeda onuň başyna geldi. Onuň yaralary bilen biz şifa tapdyk. Ählimiz edil goýun ýaly adaşdyk. Öz ýolumyz bilen gitdik herimiz. Reb ählimiziň etmişimizi oňa ýükledi. Hemmesi berjay boldy. Naziraly İsa ölüdi. Eskerleriň biri ölendigine dol göz ýetirmek üçin naýda bilen böwrüni dildi. Böwründen şol bada kan bilen suw çogduruldy. Onuň bilen bilelikde şähertleriň umydy hem öldü. İsa'nyň rimler dargadyp, dünýäde paşalygyny gurmaldygyny pikir eden şähertleri onuň 3-nji gün diriljekdigi bardaky wadahyny düşünüp bilmendiler. Haça çüýlenenleriň ölü bedenleri köplen şäheriň daşyndaky dirdibil dökülýän ýere ýa-da toparlaýyn bir mazara diňilýärdi. Emma İsa'nyň bedenine beýle edilmedi. Peygamber İsa'ya 7 asır öň munyň bilen baglanyşykly şulary ýazypdy. Onuň gabry pisler bilen boldy. Emma ol baý adamyň ýanynda jaýlandy. Hudaý oglunyň mertebeli derejede mazara gömülmegini maksatlady. Akşam düşen wagty Yusuf adly Arimatyaly bir baý adam geldi. Ol hem İsa'nyň şähertlerindendi. Ol Pilatusyň ýanyna baryp İsa'nyň jesedini diledi. Sonda Pilatus jesediň oňa berilmegini buyurdy. Arimatyaly Yusuf we onuň dostu Nikodemos İsa'nyň ölümünden öň Mesih İsa'nyň gizlin eýerjileri bolupdylar. İkisi de din ýolbaşlaryndan gorkýardylar. Emma İsa'nyň haçda gören görgüsini görenlerinden soňra gorkulary galmady. Şol sebäp bilen İsa'nyň bedenini aldylar, onu ýuwdylar we münejjimleriň bäbek İsa getiren gymmat baha hoşbo isli atyr atyr bilen tämiz kepenlik mata doladylar. Soňra İsa'nyň bedenini Yusuf'un özü üçin gaýa oýduran täze mazara jaýladylar. Mazaryň agzyna uly bir daş togalap, ol ýerden öýlerine gitdiler. Onuň jaýlanmagy bir paça laýyk şalyk destury boldy. Ertesi ir bilen din ýolbaşçylary Pilatusa gitdiler. Jenap, ol ýalançynyň entäk diýirke, men 3 günden soň diýrelerin diýeni biziň ýadymyzda. Şonuň üçin 3 günläp mazaryň gorak astynda saklanmagyny buyur. Şägirtleri giýje gelip jesedi ogurlap, halka bolsa, ol diýrildi diýäýmesinler. Bu soňky ýalan öňküden beter bolar diýdiler. Pilatus olara, ýanyňyza eskerleri alyp, gidin-de mazary öz bilişiňiz ýaly gorak astynda sakladyň diýdi. Olar hem eskerler bilen gidip mazaryň agzyndaky daş möhürlediler de garawul goýup mazary gorak astynda saklatdylar. Şol arada mazaryň içinde İsa'nyň bedenine näme bolýardy? Hiç zat. Adam atan günah eden günden bäri ölüm adamzat maşgalasynyň üstünde zalim paça ýaly höküm sürüpdi. Eger İsa ýekeje günah eden bolsa, onda ölüm onuň bedeninde de täsir etjek. Onuň bedeninde çüremäge, islanmaga, ýoş-ýoş toprağa siňmäge başlajakdy. Emma müň ýylyň Peygamber dawy şeýle ýazypdy. Çünki meni ölüler dünýäsinde goýmarsyň, öz sadygyň gabra girmegine razy bolmarsyň. Ölümüň we mazaryň asla günah etmedik kişiniň üstünde hiç bir güýji ýokdy.
İsa öldürülip gömülenden soň 3-nji gün käbir aýalar ýekşembe güni ir sahar bilen öle hormat üçin mazara geldiler. Birdenkä güýçli ýer titredi. Sebäbi Rabbiň bir periştesi gökden inip daş bir çete toğulady da onuň üstüne oturdy. Etkerler gorkularından sandıraşıp ölü kimin yere ýadyldylar. Emma perişte aýalara şunu aýtdy: "Gorkmaň, men siziň haja çüýlenen Isany gözleýändiňizi bilýärin. Ol bu ýerde ýok. Ol öl aýdyşýaly dirildi. Bäri gelin de onuň ýatan ýerini görüň. Indi çalt gidip onuň şägirtlerine Isa ölümden dirildi diýip habar beriň." Aýalar çatlyk bilen mazardan uzaklaşdylar. Olar gorky hem şahatlyk bilen ylgaşyp Isanyň şägirtlerine habar bermäge gitdiler. Birdenkä olara Isa duşup salam diýdi. Olar hem onuň ýanyna gelip aýagyna ýykylyp oňa secde etdiler. Şol arada mazarda sakçylyk eden eskerler şähere geldiler we din ýolbaşçylaryna bolanlary gurrun berdiler. Din ýolbaşçylary eskerlere epesli pul para berip, olaryň şeýle diýmeklerini islediler. Giýje biz ýatyrkak şägirtler gelip onuň cesedini ogurlap gidipdirler. Emma olaryň aýdan ýalanlary hakykaty gizläp bilmezdi. Mazar boşdy. Isa ölüp günä muzdumuzy töledi. Isa gömülüp aşağı ölüm ve çüýreme çukuruna indi. Isa dirilip ölümü yeňdi we indi şeýle diýär: "Gorkma, ilkinji we ahyrky mendirin. Men diridirin. Ölüdüm, ýöne ine, indi ebedilik diridirin. Ölümüň de, ölüler dünýäsiniň de açary mendedir." Bu hoş habara inanan hemmeler üçin ölüm, diňe bu sözleri aýdýan paşanyň huzuruna açylan bir kapydyr. Meniň ýaşaýandygym üçin siz de ýaşarsyňyz. İsa dirilen günü şägirtleriniň köpsüne göründi. Birinji aýallara, soňra Petrusa we ondan soňra iki ýolagça. Şol gün şägirtlerden ikisi Ýerusalimden 10 çakrym uzaklykda ýerleşýän Emmaus diýen bir oba barýardy. Şeýlelikde gepleşip pikir alyp barýarkalar Isanyň özü golaýa gelip olar bilen bile ýöräberdi. Ýöne onu tanamaz ýaly olaryň gözleri baglanypdy. İsa olardan "Ýol bolsun, näme hakda gurrun etip barýaňyz?" diýip sorady. Olar gaýgyly ýagdaýda aýak çekdiler. Olaryň Kleopas atlysy Ýerusalimde bolubam, şu günler ol ýerde bolýan wakalardan bir habar gelmişek diňe senmi käň diýip sorady. İsa olardan "Haýsy wakalar?" diýip sorady. Ýolagçylar Nasirel Isanyň Israil düşmanlaryndan halat etjek Mesih diňine tama edendiklerini aýtdylar. Emma ol haja çüýlenipdi. Indi bolsa mazary boşdy. Bu ýagdaýy düşünen okdylar. İsa olara: "Wagt siz akmaklar. Peýgamberleriň aýdanlaryna giçinan ýanlar. Mesih bu görgüleri görüp öz şöhratyna girmeli dälmidi?" diýdi. Ondan ol Musa bilen ähli peýgamberlerden başlap hemme mukaddes ýazgyllarda özü hakda aýdylanlary olara düşündirdi.
Olar baryan owalarını golaylanlarında İsa uzarak giderli göründü. Emma olar onu taklap, "Bizim yanımızda galay, basım akşam düşer, gün yaşıp baryar" diýdiler. Şeýlelikde İsa olaryň ýanynda galdy. İsa olar bilen saçak başyna oturka çörek alyp şükür etdi de bölüp olara berdi. Sonda olaryň gözleri açılıp İsa'ny tanadylar. Emma İsa olaryň gözlerinden gaýyp boldy. Olar bir-birine "Yolda biziň bilen gepleşip gelýärkä, bize mukaddes ýazgylar düşündirýärkä, içimizde ýüregimiz ýanmaýarmydy diýsene" diýişdiler. Derrew böküp turdular we howlukmaçlyk bilen Ýerusaleme ýylaryna gaýtdylar. Şägirtlere şular diýjekdiler: "Reb diýri, ol mukaddes ýazgylarda wada edilen halasgardyr. Ol hödür edilen Qur'anlarda suratlandyran gududur. Ol Rebdir." Ahiryn peýgamberleriň habarlary manylanypdy. Bütünleyin bir mani. Yekşembe akşamydy. Şägirtler bilelikdediler. Kapylary gulplap otyrdylar. İsa birdenke otogyň ortasynda peýda boldy we şeýle diýdi: "Size rahatlyk bolsun." Muny aýdyp olara öz ellerini, böwrüni görkezdi. Şägirtler Rebbi görüp şahatlandylar. İsa'nın 10 şägirtlerinden biri bolan Tomas şol akşam ol ýerde däldi. Şägirtler soňra Tomasa "Biz Rebbi gördük" diýdiler. Emma Tomas olara "Men onuň ellerinde çüýleriň ýyzyny görüp, şol ýylar barmaklarymy degirmesem, böwrüni elläp görmesem asla inanmaryn" diýdi. 8 günden soň şägirtler ýene öýde üýüşip otyrdylar. Bu gedek Tomas hem olaryň arasyndady. Kapılar gulplu bolsa da İsa öýe girip olaryň arasynda durdy. Ol "Size rahatlyk bolsun" diýdi. Onsoň İsa Tomasyň ýanyna baryp oňa "Barmagyň bu ýere degir, ellerime seret. Eliňi uzat da böwrüme degir. Şüphelenmäni bes et, imanly bol" diýdi. Tomas oňa "Sen meniň Rebbimsiň, meniň Hudaýymsyň" diýdi. İsa oňa "Sen meni göreniň üçin iman etdiň. Görmän iman edenler näýli bagtly" diýdi. Soňra Reb 40 günläp aýry-aýry wagtlarda şägirtlerine görünjek, olar bilen gepleşjek we soňra gözden ýitip gitjekdi. İsa'nyň dirilen bedeni diwarlardan geçip bilýär we düşünje tiýligini hereket edip bilýärdi. Ol beýle bir bedene eýe bolan ilkinji kişi bolsa da soňky kişi boljak däldi. Biz toprakdan yaradylan insan nähili meňden bolsak, göklerden bolany hem şeýle meňdäris. Çünki ölümüň bu dünýä adam arkaly gelişi ýaly, ölümden diriliş de adam arkaly gelýändir. Adam atan nesilleriniň ählisi ölýär. Şunun ýaly İsa Mesih'e değişi bolanlaryň da ählisi ýaşaýşa gowşar. Hudaýyň paşalygynda ýaşaýyş hukugyny gazanmak üçin hiç bir ýoly ýok. Çäresiz günäkärdiňde düşünýäňizmi? Reb İsa Mesih'in sizin ýeriňizde, sizin günäleriniz üçin ölendigine we ölümi sizin üçin ýeňip, ýaşaýşa gaýdyp gelendigine inanýarmysyňyz? Eger muňa inanýan bolsaňyz, onda Hudaý siziň indi mundan beýlek adamda däldiňizi aýdýar. Hudaý sizi Mesih'te päk görýär. Bir gün siz hem edil onuň kıyaly özgören beden alarsyňyz. Emma bu bedeniňizde çüý ýyzlar bolmaz. Adam ataň elinden şeytany aldyran hükümdarlygy İsa ýyzyny alypdy. İsa şeytan we jynlar, ýel we tolkunlar, tyrkowçuluk we açlyk, günä we ölüm üstünde eýe bolan bütünleň ygtyýary arkaly her bir zada kämil şekilde ýolbaşlyk edýändigini görkezdi. Din ýolbaşçylary we eskerler onu tutanlarynda, inanlarynda we onu haja çüýlänlerinde bütün bu zatlary etmeklerini ruhsat berdi. Ine şonuň üçin gökdäki atasynyň öýüne ýyzyna gaýtmazdan öň Reb İsa şähertlerine şeýle diýdi: "Gökde we ýerde ähli ygtyýarlyk maňa berildi. Şonuň üçin hem gidin-de ähli milletleri meniň şäherdim ediň. Olary ata, ogul we mukaddes ruhyň adyndan suwa çümdürüň.
Size buyuran aklı zatlaryny berja etmegi olara öwrediň. Dünýäniň ahyryna çeli men hemişe siziň bilen bolaryn. İsa şol bir wagtda şägirdlerine şolary da aýtdy. Size bir täze tapşyryk berýärin. Bir-biriňizi söýüň. Meniň sizi söýüşüm ýaly, siz de bir-biriňizi söýüň. Eger bir-biriňizi söýseňiz, hemmeler siziň meniň şägirdim digiňizi bilerler. İsa dirilişinden 40 gün soňra şägirdlerini Ýerusalim daşyndaky Zeytun dagynda üýşürdi. Şägirdler onuň nä wagt ýerine gaýdyp geljekdigini bilmek istediler. İsa olar şeýle jogap berdi. Atamyň öz ygtyýary arkaly ketgitlen wagtyny ýa mewsimini bilmek siziň işiňiz däl. Emma siziň üstüňizde mukaddes ruh iňende güýç gudratdan dolarsınız. Ýerusalimde, tutuş Yahudiýada we Samariýada ýer ýüzüniň 4 künjeginde siz meniň şaýatlarym bolarsyňız. İsa bulara aýdandan soňra Resullar seredip durqa bir bulutda ýokary göterildi. Mundan soň Resullar onu görmeselerde henidem gözlerini göğe dikip durdular. Birdenke ak eşikli iki adam olaryň alynda peýda boldy. Olar şeýle diýdiler: "Ey jelilliler, näme üçin göğe seredip durursyňyz? İsa'nyň göğe göterilen gözüňiz bilen gördüňiz ahry. Ol göğe nähil göterilen bolsa, bu şonuň ýaly hem gaýdyp geler" diýdiler. Mundan soňra Resullar Zeytun dagyndan Ýerusalime gaýdyp geldiler. Indi paçanyň jennetde şan şöhrat we hormat täjini geyme wagtydy. Üstün oğdanlıkları ve ajaýyplyklary göz öňüne getiriň. Renkler, hoş owazly sazlar, aşa joşkunluk. 100 milyon perişler öz aralarında gepleşýärdiler. Paşa öýüne gaýdyp gelýär. Emma daş keşpi ütgöçük bolar. Adamy Hudaýyň keşbinde yaradan yaradyjy ebedilik adam keşbinde boljak. Gökdäki şäher bütünüň ümsümlikdedi. Birdenke şalyk surnaýlar topary ümsümligi bozdy. We batyl sesleriň şeýle beýany munyň ýerinde geldi. Ey derwedeler, başlaryňyzy galdyryň. Ey gadymy gapylar, ýokary galyň. Şöhrat şahsy içeri girsin. Bu şöhrat şahsy kim? Repdir güýçli, kuwatly. Reptir töweşdäki kuwatly. Bu şöhrat şahsy kim? Ol hökümrüwan Rep bu şöhrat patyşasy. Derwedeler giňden açylar we jennetde gök gürüldi sesine meňdeýän el çarpmalar başlar. Üstün yeňici, gozy, töweşde yara alan insan ogly İsa içeri girmekde. Özüne hayran merkaniň ortasyndan ýörep atasynyň tagtyna tarap ilerler. Nadaryny tölew bilen halat edilen adam atanyň nesliniň üstüne gezdirer we tagta oturar. Wezipe tamamlandy. Soňra cennet raýatlary söýgül paşalar üçin şu täze aýdym aýdarlar. Sen münasipsiň, çünki sen damagy çalynyp öz ganyň bilen her tireden, her dilden, her halkdan hemde milletden Hudaý üçin adamlar satyn alansyň. Soňra perişler taxtyň daş söwrüne durup Hudaý öwüp batyl sesler bilen şeýle diýdiler. Damagy çalynan gozy hormaty, şöhraty we öwgüleri almaga münasipdir. Bugün dünýäde adam ataň nesliniň köpüsi şeytanyň näletlerine günä we ölüm paşalygynda entäge ýetirdir.
emma azat bolmaklary mümkündür. Rebi İsa ölümü, gömülmegi we dirilişi arkaly töweç dol gazandy. Ol özüne inanmadan hemme kişi şeýle diýär. Yüreğiniz gutsa batmasın. Hudaýa iman edin. Maňa iman edin. Atamyň öýünde ýaşamagy yer köpdür. Gidip siziň üçin yer taýarlanyndan soňra ýene gelip sizi öz ýanyma alyp giderin. Meniň bolýan yerimde siz hem bolarsyňyz. Ýol, hakykat we ýaşaýyş mendirin. Mensiz hiç kim atanyň ýanyna baryp bilmez. Bu günlerde dünya manýysyz, gereksiz zatlaryň we galp dinleriň ýerinden gidip barýarka, şan şöhrat paşasy bir gün dünya ýerine döner. Emma bu sapar bir taýharyň üstünde maskaralanmak we başyna dikenli taş takylmak üçin däl. Diýilen paşa geljekdäki şol günler barada Yuhanna öňünden bir görnüş berdi. Soňra men açylan göğü we ol ýerde duran bir ak aty gördüm. Aty minip oturan sadyk we hakykat diýip atlandyrylýardy. Ol adyl höküm çykarýandyr we adalatly söwüşýändir. Onuň gözleri ot ýalýanýardy. Başynda hem bir topar täji bardy. Bu ak atly Hudaýyň söz diýip atlandyrylýardy. Nepis, appak we tämiz gara beslenen gökdäki goşun ak atlary atlanyp onuň ýerinden gelýärdi. Onun doğununda ve buğdunda şahaların şahsı, tanrıların tanrısı diyen at yazılgıdı. Padşa izine gelende gökte gök gürültüsüne mengde sesler eşitdiler. Dünya şahalığı indi Rabbimizin ve onun saylanının şahalığıdır. Hudaý asyrlar boyu şahalyk sürjekdir. Paşanyň düşmanlary onuň öňünden erep giderler. Ol soňra şeytany zynjyrlar we bizar bolan dünýä adalaty ýolbaşçylygyň nähildigini görkezler. Şol wagt dünýäniň görjek iň ajaýyp wagty bolar. Rep tutuş yer ýüzüniň şahsy bolar. Şol gün rep ýeketäk rep bolar we onuň ady ýeketäk at bolar. Höküm gününde Rebi İsa kazy bolar. Owaldan bar bolan tagtynda oturdy. Onun tahtı odun yalyny kimindi. Tigirleri yanıp duran otdy. Öňünde bir otly çeşme çoğ wakýardy. Müňlerçe müňler oňa hyzmat edýärdi. On müňler huzurunda dik durýardy. Hadyet meclis höküme başlady. Kitaplar açyldy. Şeytan we onuň garanky paçalygy yanıp duran kükürtli köle diňler. Ahiri şeytanın kellesi ebedilik uğradılar. Işık şahalygynyň raýatlaryna bolsa, Hudaý olar üçin täze bir gök we täze bir dünýä yaradar. Olar onuň halky bolar we Hudaýyň özü de olaryň arasynda bolar we olaryň Hudaýy bolar. Olaryň gözlerinden bütün göz ýaşlaryny süpürer. Mundan beýlek ölüm bolmaz. Indi ne ölüm, ne de ýat, ne agy, ne de agyr bolar. Çünkü öňkü zatlar geçip gitdi.
Ahiryn paşalaryny söýen hemmäniň dilegi ebedilik ýerine geler. Paşalygyň gelsin, gökde bolşy ýaly ýerde de seniň islegiň amala aşsyn. Bu siziň de dilegiňizmi? Şan şöhret paşasynyň öňünde taqdim etdiňizmi? Ol siziň paçaňyzmy?